Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň türkmen diasporasy baradaky Dünya Türkmenleri gepleşiginiň bugünkü sanynyň temasy Türkiýede bekanun işlemeklik. Gepleşigi Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Azatlyk Radiosyny Dünya Türkmenleri gepleşiginde bugün Türkiýede daşary urtlara kanun boýunça geňeşdarlyk hyzmatyny berýän Yabancılar Nokot Info internet saýapasynyň ýol başçysy Murat Erşahin bilen ýörüýte söhbetleşik geçirýär. Hormatly radio dinleyijiler, söhbetleşige geçmeden ol gelin Azatlyk Radiosynyň azatkabar.org internet saýapasyna we Facebook sosial ulgamdaky Azatlyk Radiosy adly sahypada halk köpçüliginiň pikirlerini öwrenmeklik üçin açylan Türkiýede bekanun işlemeklik adly forma dinleyicileriň galyran tesirleri bilen tanış bolalım. Medet Türkiýe diýen dinleyijem kanuny hem ýazan bolaýsaňyz gowy bolardy diýip tesir galyrypdyr. Facebook sosial ulgamdaky Azatlyk Radiosy diýen sahypamyzdaky tesirçilerden diyar näme kanun çykdy aýdaýyn. Alisher Turdaliyev 1-nji ýanwarda nähili kanun güýje girdi. Görünüşine tesir galyrypdyr. Cenab Murat Erşahin Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Teşekkür ediyorum, sağ olun. Cenab Murat Erşahin, 1-nji ýanwardan soň Türkiýede wizesiz bekanun işleýän ýa-da ýaşap ýören Türkmenistanly raýatlar üçin nähili kanuny ütköşüklikler boldy, nähili täze düzgünler boldy. Bununla ilgili 2015 bizim için bir milattı. Sizinle programlarımızda söylemiştik. 2015'ten itibaren Türkiye içerisinden ikamet başvurusu yapılmayacaktı. Hawa bilinişi ýaly Türkiýanyň daşary ýurtlar baradaky täze kanuny 2014-nji ýylyň 11-nji aprelinde güýje girdi. Täze kanun boýunça soňky girilen ütköşüklikler anha şeýle. Azatlyk Radiosynyň gepleşiklerini oglum bir näçe gezek ýatladyp geçipdik. Ýagny wizasiz bekanun migrantlara 2015-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna çenli Türkiýanyň içinde täze kanuny mümkinçiliklerden peýdalanyp dokumentlerini düzeltmäge möhlet berilipdi. Ýöne Türkiýanyň migrasiýa gurulugy 5-nji ýanwarda ýaýradan bildirişi bilen bu möhleti uzaltýanyny habar berdi we ýurdun içinde ardalar kabul edip dokumentler düzeldi beriň diýdi. Şeýlelikde täze 2015-nji ýylyň başlanmagy bilen Türkiýedäki daşary ýurtly wizasiz işleýän, ýaşaýan we dokumentini düzeltip okumak isleýänler üçin iň uly kanun täzelik anha bu boldy. Ocak ayının 5. gününde Göç İdaresi Genel Müdürlüğü yeni bir yazı yayınlayarak dedi ki ikinci bir emre kadar Türkiye içinden başvuruları almaya devam edebilirsiniz. Murat Erşahin anha Azatlyk Radiosynyň azatkabar.org internet sahypasyna halk köpçüliginiň pikirlerini öwrenmeklik üçin açylan Türkiýede bekanun işlemeklik adly forma tesir ýazan Kamil Lewap diýen dinleýiji türkmen raýatlarynyň bekanun işleýänlerine deport aýrylymy diýip sowal galyrypdyr. Türkçe af diýilýän günä geçişlik 2015-nji ýylaky täze düzgünlerde nähil görünüşe eýe bolka. Yine 2005 yılında bir başka değişiklik şöyle oldu. Para cezasını ödeyip giden yabancılara Türkiye'ye giriş yasağı koymuyor. 2015-nji ýylaky möhüm kanuny ütköşüklikleriň ýene biri şeýle. Ýagny 2014-nji we 2015-nji ýylaky düzgüne görä migrantlar üçin af diýilen günä geçişlikde wizasiz bekanun migrantlar Türkiýeden hökman suratda başga ýurda gidip gelýmeli. Wizasiz gelen wagtynyň jerimesini töläp daşary ýurda gidip dolanyp gelenler üçin Türkiýe hiç ýyl deport goýanok. Diňe jerimesini tölemän gidenlere deport goýulýar. Jerimeni töläp daşary ýurda gidip dolanyp gelen migrantlara dokumentlerini tapşyrmaklar üçin Türkiýede 10 gün galmagy ruhsat berilýär. Eger 10 güniň dowamynda ýaşaýyş ýa-da iş ruhsat üçin dokumentler tapşyrylmasa, onlar daşary ýurtly tutulan halatyny kanuny bozanlyk üçin deport goýulyp ýurtdan kowulýar. Şu wagt täze kanuny ütköşüklikler esasynda şeýle kadalara görä hereket edip bizim geňeşdarlyk firmamyzda ýüz tutan Türkmenistan raýatlar arkaýyn bir ýyl ýaşaýyş ruhsatyny alyp bilýärler. Täze kanun jikmejik öwrenmek isleýänler Türkiýanyň migrasiýa gurulugynyň internet sahypasyndan öwrenip bilerler. Ýöne şeýle bir ýagdaý bar. Migrasiýa gurulugynyň internet sahypasynda 2015-nji ýyl üçin kabul edilen täze kanuny ütköşüklikler we praktika esasly kararlar görkezilmeýär. Şonuň üçin biz Azatlyk Radiosynyň dinleýijileriniň Yabancılar Nokot Info sahypamyzdan gerekli maglumatlary öwrenmegini maslahat berýäris. Bu
yorumlardan bir tanesi de buydu aslında affın kapsamıyla ilgili. Af şu şekilde geldi. 2012'deki af yabancılar Türkiye'de para cezalarını ödeyip ikamet izni alabiliyorlardı. Murat Erşahin, Türkiye'de vizesiz bir kanun işläp ýa-da ýaşap görünlen arasında kanuni mümkinçiliklerden peýdalanıp, soň ýurtda student hökümine galmak isleýänlerem badilýär. 2015-nji ýyldaky kanuni ütköçüklüklerde Türkiye'de okajak daşary ýurtly studentler üçin nähil täzelikler bar? Şimdi bunun 2015'te şöyle bir düzenlemesi geldi. Yabancı Türkmen vatandaşı çocuk Türkiye'de okuyorsa annesi babası ondan dolayı ikamet izni alabiliyordu. Owal Türkiye'de okuyan daşary ýurtly ýa-ni Türkmenistanly biri öz enaty üçin hem ýaşaýyş uruhatyny alyp bilýärdi. Täze kanuni ütköçüklükler bilen inni daşary ýurtly okuwçylar ýa-da studentler öz enatalaryny, howsarlaryny hem ýaşaýyş uruhatyny alyp bilen oklar. Owal student bolmak isleýänleriň öz ýurdunynaky Türk konsullugynyň studentlik wizasyny almagy talep edilýärdi. Täze düzgüne görä muňa inni zerurlyk ýok. Türkiýede wizasiz bir kanun ýagdaýyny düzelden haýsam bolsa bir Türkmenistanly raýat egzamen tapşyryp uniwersiteti gazanan halatynda bir gedekde okuw gutarýan möhletine çenli meselem 4 ýa-da 5 ýyllyk ýaşaýyş uruhatyny alyp bilýär. Täze düzgüne görä Türkiýede okuyan Türkmenistanly studentler iş we sosial üçinçilik ministrine ýüz tutup hepdede 24 sagada çenli işlemek üçin uruhat alyp bilýär. Eger Türkmenistanly bir student bolandan soň okuwun taşlap bir kanun ýagdaýda işlemäge başlasa, polis tutanmahaly täze düzgüne görä 700 Türk lirasy meçhörüne jerime töledip 1 ýyllyk deport goýup öz ýurduna uğradylýar. Ve sana giriş yasağı koyar. Yani bizim iyi niyetimizi kötüye kullanmayın dedi. Murat Erşahin ine bilinçli Türkiye'de vizesiz bir kanun işleyen ya da yaşayan Türkmenistanly raýatlar çağa doğurup şoň üstülen ýaşaýyş ruhsat almagy synanşýarlar diýerler. Täze kanuni ütköçükler bu ýagdaýa nähil garaýar? Bunu özellikle bir kısım yabancılar çok kullandıkları için Türkiye burada bir önlem alma gereği duyuyor. Benim Türk çocuğum var diye ona refakaten ikamet izni alınıyordu. Owal Türkiye'de çağası olan daşary ýurtlylara ýaşaýyş ruhsaty berilýärdi. Ýöne bu kanuny mümkinçiligi gaty näme dogrulananlar boldy. Şol sebäpden 2015-nji ýylda kanuny ütköçüklerde Türk maskaly guruluşyny bolanlyk üçin daşary ýurtlylara çağasy bolaýanna da onuň üstü bilen ýaşaýyş ruhsaty berilmeýär. Bu Türk aile yapısını bozduğu için, eşler arasında büyük problemler yaşadığı için artık Türk çocuğu olsa da ona refakatten ikamet izni verilmiyor yabancılara. Murat Erşahin, Türkiye'deki köýne pasportly Türkmenistanly raýatlar näme etmeli häzirki ýagdaýda? Çykalga näme-de? Türkmenistan'dan gelecek iyi bir haberi, affı bekliyoruz. Her gün değişik söylentiler geliyor. Köýne pasportly Türkmenistanlylar çaresiz ýagdaýda Birleşen Milletler Romasyna bosgunlyga ýüz tutmaga synanşýarlar. Türkiýede bosgunlyk şertleri hem täze kanun bilen ütgödi. Şonuň üçin köýne pasporty bolanlaryň sabr edip ýagdaýyň ütgemegine garaşmaklaryny maslahat berýär. Türkmenistanyň köýne pasportly raýatlar üçin kanuny ýeňillikler döretmäge taýýarlanýanlygy barada gurrunlar aýdylýar. Şonuň üçin hem köýne pasportly Türkmenistan raýatlary Türkiýede näme dogry karar berip ýagdaýyny hasam bulaşdyrman öz ýurdundan geljek ýeňilliklere garaşmaly. Hemmesini jemläp aýdanmazda Türkiýedäki täze düzgünlere görä Türkmenistanly wizasyz bir kanun işleýän we ýaşaýanlaryň kanuny mümkinçiliklerinden peýdalanmaklaryna hiç ýyly kynçylyk, gorkuljak ýagdaý we çäklendirme ýok. Biz bununla ilgili aslında profesyonel olarak sadece Türkmenlere özel çözümler ürettik. Bir 200 kişiye yakında Türkmen'e yardımcı olduk bu konuda ve yardımcı olmaya devam ediyoruz. Mehriban doganlar, Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigine Türkiýede bir kanun işlemeklik diýen tema boýunça daşary ýurtlara kanuny geňeşdarlyk hyzmatyny berýän Yabancılar .info internet sahypasynyň ýolbaşçysy Murat Erşahin'i mehman etdik. Murat Erşahin bu temada dinleyicileriň beren sorawlary esasında Türkiýede vizesiz bir kanun işläp ýa-da ýaşap gören Türkmenistanly raýatlar üçin soňky ütköçüklükler, täze düzgünler barada maglumat berdi. Azatlyk radiosynyň Türkmen diasporasy baradaky Dünýä Türkmenleri gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp baran Döwlet Baýhan. Hoş, sag bolun, saglykda görüşelim. Dünýä Türkmenleri. Dünýä Türkmenleri.